Maqtım ulu her sözün haq. Dayan bugün tirseğine ar namus mertlik kuyulmuş bu türkmenin gursoğunu kitab okan magnadan dok çuň pehim var bu sözlerde beyik türkmenin ıqbali götürülmüş mert eginne döwletli döwranlar bugün galqynyş var geljegine. Assalamu alaykum. Halpara bu ýa-da yürekleri aýdym sadyň ruhy lezzetinden pür mehriban watandaşlar. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz, Türkmen medeniýetiniň hem sunugatynyň haqqy we nary gahrman arkadagymyzyň edi diýarymyzy toýly günlerde bede wady bilen anamly öňe alyp barýan hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda siziň her biriňize ilmidama rowaşlyklan ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban watandaşlar, aýdym sadyň mehriban muşdoklary bugün hepden fişelmegini diýmek, Türkmen wady teleýylymyna ýaýlymda köňül wady. Ona näme mehriban watandaşlar, Türkmen wadynyň daşaşmaň köňül wady bilen galyň. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagyly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýly günlerde bede wady bilen anamly öňe barýan edi diýarymyzyň wasfy şahyrlaryň şygyrlaryna başydyr sadan alan şirin owazyna belent ähengde ýanglanýar. Mehriban watandaşlar, gepleşigimiziň bu gedekki täze sanyň mihman hem Maýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyar talibi Süleyman Toýluw. Süleyman, gepleşigimize hoş gördük. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagyly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýär. Oy olaryň jana sag bolsun, başlar dik bolsun diýen işler rowaj aldy. Köp sag bol Süleyman, arzuwlaryň hasyly bolsun. Elbetde gepleşigimiziň şu başynda yürekleň joşup, köňüllüň heýjany gelen pursatynda gepleşigimiziň adatdakylarda bolşýaly aýdym saddan dowam edäýli. Alhay gül yüzümde yoktur perdeye, seni gören yar al yar derde. Gafsızda söneye pınhan yerde, daha nesre yar dil oynadı. Ay dokbatlara kafanımda kahya testeyi çekelimde. Ay yüzüme yar gülüm bakamda doğduğunda bal oynadı. Geldim soyal derezinle, aşıklarım derezinle. Ay kara altın yar kırasınla kollarımda yar gül oynadı. Ay hüyel heliyey tüdüm genti, ödüysüne yar beryanımdı. Ay ak yüzünle yar
yedip taltayı Zülfüm bilen yar yel oynadı Hey Ya aynı biçilem yar yaş bağında Özüm bilen yar bil oynadı Zülfüm bilen yar yel oynadı Ay Köp sağ ol Süleyman, yerine tirpelen ajaýyp aýdymyň üçin. Elbetde Süleyman şu ýerde bir aýratyn belläsimiz gelýän zat, gahrman arkadagymyzyň bir özüniň taýsyz tagallalary netijesinde bir ýurdumyzda halipa şagirt ýörelgesi täze öwüşgün bilen bir aýaga gallyrly elbetde gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda häzirki wagtda ýaş başydyr sadanlara okumaga döretmäge umman sınıqda täze dörejülük işlerini döretmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Toýly günlerimizde belent ähäňde ýanglanýar. Awa şöhretine şu gepleşiňizde bir Türkmenistanyň atgazanan artisti Hanmy Nurtaganowyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň we Nurberdigowowyň başga da halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlarynyň bir näçe aýdymlar getirdik. Ýurdumyzda aýdym sada üns berilýär halipa şähertlik ýolundan gahrman arkadagy serdarymyz giňden açyp berdi. Diňe işläp täze aýdymlary ýerine ýetirmek galada Doğan bolsa diýen goşgusyny halipalar aýdym edip ýerine ýetiripdirler. İýil ýagşy diýen goşgusy bar. Şonadyr mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne uly Süleyman Süleyman, mähriban watandaşlar, aýdym sadyň mähriban muşdoklary gepleşimiziň şu ýerine Süleyman Toýlywyň ýerine ýetirmegine Magtumul atamyzyň sözlerine döredilen ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýäs. Üfer yalamaz, hüynüklidir vak üsünlün donmazda Aybaz tağlık deyip hakta diler karnı aç Besin tavan arzu eder onmazda Ol yigitler çeke hasreti Paparlık yükler ve bolsa devlete Ayağını bile taksa yaralı atı Yenedir ki mutlu külmen anmolda Fıtna tapıp eğer bolsa könglü şah Kıyvıdırın mahfuz etser köpevlat Aşk devleti peyda etse adamzat Könglü etser beyk şebreyhan malzat
kan molde hem hanman ha hem dünya Tayvan'day hem hanman ha hem dünya Tayvan'da hem ölmez ha hem etval hayvan'day hem vermez ha hem sürime bayvaldı yalsa adi hem dünyada danmalda Maltımlık görüp düşman tanlasın mer olur saat torqamdan hinasine Ay yeryüzü doldurmak gözün hanasını Harun köyüne saklanam ken morda Yeryüzü doldurmak gözün hanasını Harun köyüne saklanam ken morda
güzel hey ben daley ve daley bir ata aşık ben bir de gözele ben daley ha ha ay bir ata aşık ben bir de gözele men daley ve daley bir mal yağsı ay tezlevenle tezmalidin bilmeyen onu kıvırıp yeplap bilmezler yağsa ay her kimin özüne zırdır zayi yadından çıkmayar bayramı toyu ay tatlım dolmaz hiç demi tayi alsam yatla yerdi şükrün kıl yavşay ay tatlım dolmaz hiç demi tayi alsam yatla yerdi şükrün kıl yavşay Odlu yakanan yadilerinde mutahırlık çekenler orta tempe morlu da
yalsi Tırmılı devley her vaktin bu dünya tutturmaz hürümdür deyip döner Ay merekede sonu gelmez defterden olur ki bir şovla ve yel yalsa Ay zavalım var hissemi tayi Alsat yatlayıp bir sıfırın kıl yalsı Ay Süleyman Köpsawal gepleşigimize gelip gatnaşyp türkmeniň beýik akıllary Magtymul atamyzyň sözlerine döredilen ajaýyp aýdymlar gepleşigimize ýerine ýetirip berdiň. Mehriban halkymyzam şol aýdymlar bir uly höwes bilen diňländirler. Halkymyza ruhly lezzet baýlantyň diýip ulu umid edýär. Süleyman saňa da mundan beýlek sunugat älemine, dörejiligi älemine okugyňda uly üstünliklen ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Gahrman arkadagly gahrman serdarly zamanamyzda elmedama görjegiň gowluk bolsun dörejilik älemine, sunugat älemine de elmedama rawaşlyklar saňa ýar bolsun. Sağ olun Şöhret. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyza şular ýaly aýdymlarymyzy, sunugatymyzy giňden ýaýmaga mümkinçilikler döretip berýär. Köp sağ bolsun edýän işler elmedama rawaj alsyn. Köpsawal Süleyman arzulygyň hasyl bolsun. Mehriban watanaşlar aýdymsadyň mehriban muşdoklary türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz, gahrman arkadagymyz medeniýet halkyň kalbydyr diýip bilýär. Elbetde gahrman arkadagymyzyň belýän şu ajaýyp cümlesinden hem ugrarsak, häzirki wagtda gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýetinde ýurdumyzda medeniýetimiz hem sungatymyzy gülläp esýär. Ýaş başlydyr sadanlara, ýaş medeniýet hem sunugat işgärlerine döretmäge, dörejilik bilen meşgullanmaga giň mümkinçilikler döredip belýär. Türkmen halkyny baky ýarlygyň goýunyna toýly günlerde bede wady bilen beýik geljege sary ynamly öň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli, mumadamda ähmetli alyp barýan beýik başlangyçlar hem beýik işleri elmedama rawaşlyklara weslensin. Mehriban watanaşlaryň haşeýle ýagşy arzuwlar bilen türkmen wagty eýlemine taýýarlanyp size getirilýän köňüle wadatly aýdymsady söhbetli gepleşigimiziň ýene bir sanyny geçirip otarýar. Mehriban watanaşlar, türkmen wadynyň daşlaşmaň, köňüle wady bilen galyň. Hoş, sag bolun.